ses nokotka. Paş eder seni. Etişki sırın aytmak her bir namarda. Sırın iyile yayıp paş eder seni. Oğru kezzap bilen oğudoş bolma, malından ayırıp ağaç eder seni. Samsam adam bilen oturma turma, zınhar namart bilen hem tekvet kurma, qadırdan dostunun yüzün övürme, barsan tepesine täç eder seni. Bir goç şigit nädenine yar bolsa, cemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şum rakyp bar bolsa, ýagşy dostun bilen öç eder seni. Toplar ýaňylyp aýtmaz fenany, seher tursoň geçgey barşa günäni, aýtma bir gıýbat söz etme zynany, dogzokun oduny duş eder seni. Magtymly eýle ýaýdym nesihat, zynhar yaman bilen bolmagyn ülpet. Hudaý berse fagat atly bir perzent garrygan çağında ýaş eder seni.